Näçe acı bolsa da hakikat bilen yüzleşmek zerur. Dumanda gezenden ne peyda? John Tolkien. Esselamu aleyküm mehriban ildeşler. Sağaman oturan mısınız emme? Mukaddes Ramazan ayı kutlu mübarek olsun. Ibadatlarınız, dua dilekleriniz, sadakalarınız Allah'ın dergahinde kabul olsun. Bir diktatorun absurdu bilen hazır dünya ulaşıvatıdır. Rus-Ukrayin urşunda iki tarafta hem bir güne adam pidalarının şayadı oluvatırız. Onun entek nire alıp barjağı belli değil. Putin burça kısılıp yadro yarağının düğmesini basaysa, 3. Cahan urşunun başlamak hubu da yok değil. Yöne neticeler eyyem ortada. Elbette agresor parahat rayatların, neresse çağların ölüm için cevap verecektir. Propagandanın üstü bilen beynisi yuğulup, bu elhenç uruşta özlerini haklı deyip pikir ediyenlerim köp. Eline köçede boş kağıt götüren yöne içinde şol rejimi ve onun bu elhenç siyasatına karşılığının bardığını görkezmek isteyen rayatların derrev yığınalıp ekidilmegi yağlı absurdum görüvatırız. Rejim hakimiyet elden vermezlik için halkına karşı açıktan açık terör edivatır. Dünya Rusya karşı sanksiyalar giyirizdi. Bunun ağır neticesi elbette halka degiye. Uruşun simvolu olan ve hem de Z harplarını her hil düşündürüş veriyeler. Bu yerde men hut öz pikirimi aydayın. Bu uruşun en ulu nişanı Putin'in oynatkı deyip at veren Ukrayna'nın prezidenti Vladimir Zelenski'dir. Şol iki harp menin pikirimçe şonu anladıya ve düşmana psikologik taydan tesir etmek için edildi. Tesiri oldu mu? Yok, gaytam ters efektini verdi. Putin'in sarsmaz egosu bir artist tarafından yere pılçaldı. Ukrayn prezidenti hazır dünyada avraylı lider örüldü. Bu elbette adamın daşından değil, içki dünyasının berkliginin alamatı. Ukrayn halkı bir yumruk olup Rus agresiyasına karşı birleşti. Elbette buların vatançılık urşunu dünya goldaya ve goldaram. Olar öz yurdu için söveşiyeler bu mukaddes urşta. Rus rejimi bu hareketi bilen faşist adını aldı. Kıynansak da bu urşun neticesinde Rus halkına da bu tağıma basıldı ve gelecek yıllara bu millet halkara arenadan kovulup şol tağıma bilen yaşar. Putin tarihi en elhenç diktator, ganxor bolup girer. Rus halkı kovundu, yani Rusça izgoy bolup yaşar. Indi ençe vaqt bäri dünya maskara olup gelyen ve absurdun çürdepesine çıkan yurda gidelin. Bu kıyıska girişe sonra kaydıp geliriz elbette. Kıynansak da bu absurd ummanına garp olup başka planetalarda yalı yaşayan bizim ata vatanımız Türkmenistan
Bir tarapda ecir çekýän halk, bir tarapda meslikden däliren rejim ve ona epilip hizmet ediyen sürü. Ayın başında täze prezident Döwlet Gowpsuzlyk Toparynyň mejlisi ady bilen täsin bolmadyk komediýa görkezdi. Bir kanun geçirilen saýlaw bir ýana hemmämiz hiç hil ütküşliğin bolmalygynyň we bolmajagynyň anyk şahyat boldyk gynansak-da. Kiçi Berdi Muhammedowyň ýa-da arka dagly serdaryň Edil kakasy ýaly özüni alyp barjak bolup hatda gürleýän sözlerini de Edil öňki diktatoriýaly terzide alyp barışı, onuň döwlet dolandyrylşyna taýin däldigini doluy subut etdi. Elbette muňa epilip hizmet edýänler, onu goldaýanlar doluy şärikdirler. Barada karara geldim. Vatanymyza, mehriban halkymyza ak yürekden wepalylyk etjekdigimizde andan mana ruhsat edin. Bir profesyonel hasy bu işleri jana ayaman işlejekdim, ondan ruhsat edin. Sizin janynız sag, ömrüňiz uzak bolsun. Garasy, AKP tarap vatanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormat prezidentine, Türkmenistan yerel öýüşleriniň beýle terkedaşyna uly edýär. Şoň berade men Öwezurdy Hojanyýadowy, Türkmenistanyň içeri işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirmekden Boşa diýen. Hojanyýadow gidiberin. Ak yürekden ijami günnüýet edip wepaly gulluk etjekdigimi anandyrma ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Etjekdigimi anandyrmaga ruhsat bermeňizi şuňur hormat goýmak bilen haýyş edýär. Gijamyzy günnüýet edip işlejekdigimizi anandyrmaga ruhsat bermeňizi şuňur hormat goýmak bilen haýyş edýär. Sizin saglygyňyz sen hormat bilen serkede başymyz. Siz anandyrmaga ruhsat edin. Hormatly beren terkede başymyz. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Hormat bilen terkedaşym size ak yürekden halal gulluk etjekdim, bardak beren kasamyza ýepal boljakdymy, anandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýär. Hormat bilen terkedaşym, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Saglygyňyz hormat bilen terkedaşym. Halkymyza hormatly bilen terkedaşym, size ak yürekden wepaly etjekdim, anandyrmaga ruhsat edin. Hormatly bilen terkedaşym, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Sizin saglygyňyz hormat bilen terkedaşym. Watana ak yürekden hizmet etjekdigimi sizi inandyrmaga ruhsat bermeňizi çoňgur hormat bilen haýyş edýärin. Diýmek nämäniň alamaty? Bu egini pagonly döwlet işgärleriniň utanmadan diňe götermek bilen çäklenmän şol bir wagtyň özünde gıcıklayanının alamaty dälmeýsem. Gün geçdikçe beterleşýär, gün geçdikçe maskaraçylyk artýar. Nadanlar. Sizde namus, wyjdan ýokmy? Hany türkmençilik, hany ärlik? İki ayagynyň arasynda artykmaçlyk bolmadyk käbir ayallar çenli ýok baryňyzam. Demeňizi götüňizden alyp otyrsyňyz. Hemmäňiz. Haýsy biriňiz halk üçin alad etdiňiz? Ha? Elbette halkyň agyr derdini görer ýaly sizde göz ýok. Oňa düşüner ýaly ýürek ýok. Baryňyzam gul sürüsü. Edil semredilip soýulýan goýunlar ýaly. Haram gazanç sizin gözüňiz tutupdyr. Näçe wagt wezipede oturarym diýip pikir edýärsiňiz, ha? Sizden öňküler nireden gelip nire gitdi? Kime epilip hizmet etdiler? Baryňyzda da ertirki güni ynam ýok gerek.
haçan gurban edileceğinizin pikiri, sizi giycelerini arkayın yatıranok men bilýän. Sebäbi ýokary wezipe bellendimi diýmek bu soňky duralyga. Ondan soňam ýeki ýol, owadan depe. Unutmaň, sizi ýok etmek üçin rejime bahana tapmak kyn düşmez elbetde. Şu meclisde hemmämiz şaýat bolduk buna. Siz hem şaýat boldunuz. Ullakan içeri işle ministerin işten ayırmak üçin 10-15 adamın yoklary tizlikde autolog sürmegi yeterli olsa başka absurda geregem yok. Elbette ola adamların yöneke raýatlar däldi köre hasa görünüp dur. Olaryňam arkadağı barlygy belli. Şol arkadağı bilen birlikde goparyp goýberdiler. Yöneke raýat lüks maşinlar münmez ve hiç kaçan yol hareketinin düzgünlüğü bozmaz. Şu aýylganç krizis döwründe çağacıklaryň rızkyny haramzadalary iýdirmez. Siz yine dowam edin, durmaň. Epilip hyzmat edin. Ýöne unutmaň, beýle dowam etse bu monarxiya rejimde geljek nesil hut sizin günäňiz bilen emedeklemek mecburluğunda galar. Bu cenayata her biriniz şäriklik edip oturýarsyňyz. Täze wezipe eýeleriniň mart aýynda bellenip yanvar aýyndan hasabat bermek absurdy, dünýä taryhynda görülip eşidilmedik syýasy maskaraçylygyň ýene bir nuskasy boldy. Siz hey şol meclis özüňiz bir gapdaldan seredip gördüňizmi hiç? Ýöne bir zat var. Sizi epleýänleri de öňünde tagzym ettirip epleýänleri var. Sebäbi rejim öz haram behwid üçin halkyny unutdy, ony Allah cezalandırýar. Elbette türkmen gaty sabırly agras millet. Emma halkyň sabır käsesi häzir püre-pür doldy. Bu bolup duran syýasy dartkylygyň soňunda diňe türkmen üçin däl, eýsem bütün esser belasyndan, Rus ağalığından ayrılmak isteyen respublikalar üçün aygıtlayıcı signal pursat dörer. Şol wagt halkyna zulüm edýän hiçbir rejim girmäge deşik tapmaz. Diktatorlaryň soňy elhenç bolar. Halkyň gazabyndan gaçyp gutulup bilmersiniz. Siz ýurdy yapıp yalan propaganda bilen dünýäni az wagtlaýyn aldap döwran sürmegi dowam edýän döwrüňizde agyr durmuşda absurda çıdaman yurtdaşyna çıkan adamlar häzirlikçe sesini çıkarman çydap dur. Emma bularyňam indi Serdara şöhrat diýeni bilende hiç zadyň üýtkemejegine gözü yetip başlandyr diýip pikir edýän mene. Lap keç bolup bu zuluma, aýralyga çıdaman, iç ahmyrly gezip ýören 10 000 däl, 1000 däl, 500 däl, 100 sany gerçek gönü Türkmenistana tarap ýörese
näme bolar diýip pikir edýärsiňiz? Elbetde dünýä galyberse-de media bu hereketi goldar. Ýurda barmaga böktençlik bolarmy? Hiç. Emma häzirlikçe maskarabazlyga dowam edin. Baryňyz. Ýöne dünýä reklamy edýän halkyň arkadaly zamanasy absurduny gizläp saklamak indi size başartmaz. Goýunam öz ayagyndan asarlar, geçinem. Bu mukaddes ayda halkyň gargyşy, ölenleriň ýakynlarynyň näleti baryňyzy tutar. Nälet bolsun, başka söz yok. Ediz vatanmyda, mehriban halkymyda, ak yürekde, halal gulluk edip eýelýän wezifäňizde awray bilen işlemegi sizin ähliňizde büýük yürekden arzu edýär.